Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar sebäpli eklenç gözleginde Türkiýe gelen türkmen zähmet migrantlary günlükçi hökmünde işlemek üçin ir seher bilen Istanbulyň Çağlayan we Zekeriýa köý sebitlerindäki ýan ýodalarda garaşyp başlaýarlar. Türk media terişdeleriniň şol sanda CNN Türk neşiriniň 23-nji maýda çap eden habaryna görä Çağlaýanda ençemi saýatlap ýan ýodada oturup garaşýan zähmet migrantlarynyň arasynda türkmenistanlar bilen bir hatarda özbekler, mongollar, Siriýalılar we owanlar hem bar. Öz ýurtlaryny taşlap eklenç gözleginde Türkiýe gelen migrantlar günlükçi bolup işlemek üçin ýan ýodada ençemi saýatlap garaşýarlar. Olaryň käbirleri öz goloýuna saklanan ulugdaky iş berji bilen pul tölew meselesini ılalaşýarlar we begençli ýagdaýda işe gidýärler. Käbir bolsa indiki ulugyň gelmegine garaşýar diýilip CNN Türk neşiriniň habarynda aýdylýar. Aýdylmagyna görä bir günlük ýa-da sagatlyk işlere gidýän zähmet migrantlarynyň gadanýan maliýe serişdesi ýerine ýetiren işine we işlän sagadyna görä ütgeýär. Olar her gün 50-60 türk lirasyndan 150 türk lirasyna çenli aralykda töleg alýarlar. Bu ortaça 8-25 Amerikan dollary aralygyndadyr. Türk neşiri bilen söhbetdeş bolan zähmet migrantlary Türkiýede hem iş tapmagyň kynlaşandygyny, käbir işçilerin eýen bir aýdan bäri iş tapyp bilmeýändigini aýdýarlar. Biz bir näçe adam bolup bir öýde ýaşaýarys. Türkiýede işläp öz ýurdumyzdaky maşgalamyza pul berýäris. Ýöne Türkiýede hem ýagdaý yaramazlaşdy. Häzir öz çykdagylaryny hem ödäp bilmeýän migrantlar bar. Käbir migrantlar hepdede bir gün, käbiri aýda bir gün işleýär. Biz daňdan bu ýere gelip giýişlik saat 4-de çenli garaşýarys. Biz köplenç ustalaryň ýanynda ýa-da öý goşlaryny, gurruş karitlaryny daşamak işlerinde işleýäris diýip migrantlaryň biri gurrun berýär. Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki çeşmeleriniň biri Juma Sapar, şeýle ýagdaýyň Istanbulyň Sarıyer etrapçasyndaky Zekeriýa köý sebitinde hem gaýtalanýandygyny aýdyp, ol bu ýerdäki ýan ýodada her gün 30-40 çemesi türkmenistanly zähmet migrantynyň üýşýändigini belledi. Jandarmanın yanında duruyorlar. 4 yol diyen yeri var da. Günlük işe gidiyor. Ne iş olsa da gidiveriyor. Mesela bahçe işi mi, stroyte işi mi, ya olmasa öy temizlik işleri mi? Mesela günlük 100 TL'den gidiyorlar. Usta olsa 110-120 TL'den gidiyorlar. Aslında bunda erkekler duruyor o yerde. Şu işte olsa sana bak ayarlarım yoluna çıktı diyenler. Deyip Juma Sapar 27-nji maýda gurrun berdi. Ol başga ýerlerde işe ýerleşmek üçin tanış bilişin gerekdigini aýdyp, bu ýerde zähmet migrantlaryndan hiç il resmi nama talap edilmeýändigini, şeýle-de tölegleriň nagd görnüşinde berilýändigini we şol sebäpli zähmet migrantlarynyň iş gözleginde şu ýerlere ýykyn edýändigini aýdýar. Şol bir wagtda çeşmämiz käte bu ýerde migrantlaryň zähmet haklarynyň berilmediligi bilen bagly ýagdaýlaryň hem bolýandygyny, bu ýagdaýda resmi nama ýoklugy sebäpli olaryň öz töleglerini alyp bilmän kösenýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Türkiýe Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar bilen baglykda türkmenleriň eklenç gözleginde iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri bolup durýar. Bu ýurtda kanuny ýa-da bir kanun görnüşde uzak möhletli ýaşaýan türkmenistanlaryň jemi sany mälim däl. Ýöne Türk hökümetiniň maý aýynda ýaýradan statistika maglumatlaryna görä 2019-njy ýylyň diňe mart aýynda Türkmenistandan Türkiýe sapar eden türkmenistanlaryň sany 23 000 adama baryp ýetdi. Bu san geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdireninde 16% goly ýokary bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň şu ýylyň ýanwar aýynda çap eden dünýädäki ykdysady ýagdaý we geljekki mümkinçilikler atly hasabatyna görä Türkmenistandaky işsizligiň derejesi 2018-nji ýylda 3,13% barabar boldy. Ýöne Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň we ýerli synçylaryň ençemesi ýurtdaky işsizligiň derejesiniň 50-60%-den az däldigini aýdýar.